Bir garypja adam ýaşaýan eken. Muň maşgalasynda bir ogly hemem aýaly bar eken. Munuň bir şeýle bir üýtgeşik aty bolan obaň adamlary haýrana bolupdyr. Dilden dile geçip gaýraky ýurduň patyşasyna-da ýetipdir. Patyşa näçe sapar gelipdir bu aty sorap. Ummasyz möçberde altyn berjegini aýdypdyr. Adam satmandyr. Obaň adamlary toplanyp bu garyp adama näme üçin satmadyň patyşa? Patyşa seň ömrüň ötünçä ýetjek altyn hödürledi. Berip goýberseň bolmaýamy diýip aýdypdyr. Adam şeýle jogaplapdyr. Bu meň hem atym, hemem dostum. Adam dostuny satarmy diýipdir. Aýlar geçipdir, günler geçipdir, bu at bir gün otlamana gidende gelmändir. Ýene obaň adamlary toplanyp bu adama, Seret, indi ne atyň bar, ne-de puluň bar. Satsaň bolmaýardymy paşşa sorap gelende? Ana, atam gitdi indi. Ol adam, Her işde bähbit bardyr. Biraz sabyrly boluň. Diýipdir. Iki-üç gün geçipdir aradan. At öz öýüne dolanyp gelipdir. Ýeke özi gelmändir. Gapdalyna-da iki sany at alyp gelipdir, ýabany. Obaň adamlary toplanyp ýene-de, Tüweleme, seň indi atyň üç boldy. Bu at saňa eklenç getirýä, getirip başlady diýipdir. Adam ýene begenmändir. Her işiň haýyrlysy, her işde bir bähbit bardyr. Haýyrlysy diýip jogap beripdir. Aradan iki-üç gün geçipdir. Ýaňky adamyň ogly bu ýabany atlara münmäni öwretjek bolup ýörkä, atdan düşüpdir. Güýçli ýaralanypdyr. Ýagny aýagyny döwdüripdir. Ýene obaň adamlary toplanyp, Seretsene, bu atlar saňa zyýan getirip başlady. Seret indi ogluňam maýyp boldy. Seň indi özüň işlemeli bolduň. Öň bir ogluň bäş manat gazanyp getirýärdi. Indi seret, o işem seň üstüňe galdy. Şu patyşa gelende satsaň bolmaýardymy diýipdir. Adam ýene-de, Her işiň haýry bardyr. Belki haýyrlysy bolsun-da diýip jogap beripdir. Aradan dört-bäş gün geçipdir. Şol oba garakçylar çozupdyr. Öňünden çykany parçalapdyrlar. Talapdyrlar. Öýüni ýakypdyrlar. Bu adamyň öýüne gelýär. Garakçylar aýdýar, Sen diýýär, bize garşylyk berjek adam ýokmy sende diýýär. Bul adamam, Ýekeje oglum bar. Olam maýyp bolup ýatyr. Meň nämämi alsaň, öýümi ýaksaňam men saňa kaýyl diýýär. Garakçylaň başlygy girip ogluny görüp, gynanyp, Buňa degenok. Hiç zadynam almandyr. Şeýle hekaýamyz tamam boldy. Bunda öwretýän zady her işde bähbit bolsun. Her işde bir haýry bardyr. Hiç wagt howlukmaly däl diýen manyny berýär. Dostlar doganlar. Diňläniňiz üçin köp köp sag boluň. Örän minnetdar.